Men siziň bilen siziň beýniňiz barada gurrun etjek. Bu siziň beýniňiz, ýagny bu siziň beýniňiziň şekillenýärsi. Beýniň elbetde eli ýok, ol öýçüklerden we başga strukturalardan düzülen. Görşüňiz ýaly, siziň beýniňiz ynanyp bolmajak zatlary okuyply. Ýöne siz köplenç öz beýniňize umytsyz garaýarsyňyz. Onuň köp zatlardan baş çykmaýany üçin siz öz beýniňize sögünüp başlaýarsyňyz. Aýdaly, siz mektepde sapagy düşünmekde, meseleni çözmekde, ýa-da bolmasa täze okuyplary öwrenmekde kynçylyk çekýäňiz. Ah, men onuň ýaly ökde däl, ýa-da güýçli däl, men mydama şeýle bolaryn. Şeýle pikirde bolmakly besediň. Sebäbi, akyl taýdan güýçlülük ýa-da gowşakgullyk bu ömürlük kesitlen goýulan zat däl. Eger siz bir sapakdan gowşak bolsaňyz, bu siziň mydama şol sapakdan gowşak bolup galjaňyzy aňlatanok. Siziň beýniňiz kämilleşip bilýär, siziň beýniňiz ösüp bilýär. Eger beýniň içine girsek, bu kiçik zada neyron diýilýär. Neyron bu beýniň öýçügi. Bular ýar zatlardan 100 milliarddan gowragy biziň beýnimiz düzýär. Başga söz bilen aýdylanda, biziň beýnimizdäki neyronlaryň sanynyň 13 hissesi ýer şaryna dogup ýaşap geçen adamlaryň sanyndanam kän. Bärde öýçükler bize pikirlenmäge kömek etdiler. Size düşünük bolar ýaly ýekece neyronyň adyna Murat diýeliň. Bu Muradyň ýeki özü biziň beýnimiziň pikirlenmegi üçin hissat edip bilenok. Hatda bir stakan suw galdyrmagy da ukuyp bider. Ýöne onuň dostlary bar. Meret, Aman adly başga da neyron dostlary. Ve şoňa meňzeş ýene bir dosty, ýene bir dosty, ýene-de kiçik dosty bar. Siziň beýniňiz muskul ýaly özüni alyp barýar. Eger aýdaly, siz öz muskullaryňyzy ösdürmek üçin agyr daşlar göterýäňiz we ol turgan nöşükleri izderlikde, her hepdede, her aýda, her ýyllap dowam etseňiz, şeýle dowam etmekliň üstü bilen siziň muskullaryňyz öser, ýagny siz kaçok bolarsyňyz. Ýöne muskul hissat etme ösdürip bolanok. Bu zähmeti we azagy talap etdiler. Has dogrusy şowsuz synaşyklary. Siz ilki synaşýarsyňyz, soň wagtyň geçmegi bilen öwrenýärsiňiz we iň soňunda ol iş size başartdyar. Ýanky agyr daşy gallyryp bilýärsiňiz. Çözmekli synaşan meseleňi çözýärsiňiz. Onda neyronlara gaýtyp gelsek, eger biz bir zat hakynda pikir edip kellämize agram salsak, biziň neyronlarymyza hem agram düşýär we şol agram wajyp zat. Sebäbi haçanda neyronlara agram düşende olar biri-biri bilen çatışýar, olar biri-biri bilen birleşip başlaýar we olar biziň beýnimiziň içinde şular ýaly gur birleşen toru emele getirip başlaýar we elektrik signallaryň kiçik gortuny şol torlar boýunça gitdigiçe köp we has netijeli geçirip başlaýar. Beýle diýmeklik siziň çart pikirlenip başlanyňyzy aňlatýar. Ýagny siziň beýniňiz güýçli bolup başlaýar. Bu başgaça beýniňiziň muskul artdygy diýiligi bolýar. Innikedek öz-özüňize men muny başaramok, bu maňa ören kyn diýmezden ozal, beýniňizdäki neyronlar we olaryň dykyzy barada pikir ediň. Aslynda neyronlaryň birleşmesi näçe dykyzy bolsa, ýagny beýnimiziň içinde bir neyronyň goňşy neyronlar bilen çatışmasy näçe uly bolsa, şonçuda biziň beýnimiz güýçli bolar we beýnimiziň pikirlenme bölekleri has kuwatly bolar. Dogry ýol bilen öwrenilenine näçe kynçylyklaryň üstünde köp işleseňiz, şonçuda neyronlar birlikde işlemekle öwrenişýär we güýçli bolmakly eltdýär. Ýagny bir zat öwreneňizde kynçylykdan gaçmaň, hiç haçan izde dolanmaň. Şol beýnler kämilleşdiriň we mydama ýadyňyzda saklaň. Siz hemme zaty öwrenip bilýäňiz. Şu video Xan Akademiýasynyňky beýni barada berilen video sapakdan ingliz dilinden türkmen diline Takik Bilim tarapyndan terjime edildi. Dinleýäňiz üçin sag bolun.